Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 23 yanvar 2026 ýyl. Hawa ine soňky gezek halkara siýasaty barada size maglumat beren günümden bäri 2 hepdedenim gowrak wagt geçdi. Onuň sebäpleri şu gün bir karar kabul edildi halkara derejesinde. Ya da Donald Trump bir netije gelse, erti şo netijeň tersini işleýär ya başy terden gopup ine dünkü elan eden zady ýem bugünkü aktual ýa-da derwäs mesele bolup durana. Şoň üçin bir topar zady garaşmaly boldy. Olam şol ine şumaň üçünmäri Şweýçariýanyň Davos şäherine geçirilýän halkara forum bar. Ine şol ýere Donald Trump'am düğün bardy we öz çykyşyny etdi, şugunam çykyş etdi. Gara şol çykyşlaryň netijesinde indi bir gelinen belli kullu karara diýmän ýöne şo ugurny bolýan zatlar barada siz bilen maglumatlar paýlaşmakçy bolýan. Geçen saparky söhbetdeşligimizde men size aýdypdym, ine Donald Trump ine şol Grenlandiýanyň öz golasyny ýa elasyny almakçy bolýar Amerikanyň 51-nji ştaty hökmüne diýip. Oňa da ýanky Grenlandiýanyň ilatam o Grenlandiýanyň ömedine söwereni bolup duran ýanky Daniýa bar. Danmark diýilýär bärde, emma biziň dilimizde Daniýa. Daniýa hökümede närazy, onu näme üçin biz toprağımızı Amerika vermeli. Donald Trump'ın isleği boyunca topraklarımızı berebilecek gelip aýtdylar. Ine şol dawa son ululup gidip barya, enne görýärem şol Venezuela'dan Nicolas Maduro'ny tutup getirenlerinden sonra Trump enne nämesem geçer diýen terden urap hereket eden bolmagy şemelide. Soň aýtdy şo Maduro'ny getirenden soň aýtdy men neýdene Kubanyň diýdine şo taýda rejimi ütgetmekçi. 1. Kolumbiýany ütgetmekçi. 2. Meksikany ütgetmekçi. 3. Enne Grenlandiýada bar. 4. Şo ikarada enne Ukraina meselesi ortadan 1-nji derejeli meseleden 2-nji, 3-nji derejeli mesele geçdi. Beýle bolmagy bilen ýöne Ukrainada uruş tamamlanyna gaýtam uruşyň emesi güýji mewjap ýetjek derejesine ýetdi. Şu mahal Ukraina hatda şu paýtagty Kiýewden hem ýarym million ýyla göç etdi. Başga şäherlerimi, oblastlarymı, welaýatlarymı, ýurtlarymı. Hep Kiýewde şuň kullar diýmän, onuň kunlary elektrik ışıgy ýok. Elektrik ışığı bolmasa da näçe kat jaýlaryň ýokarsyna liftem ýörenakdan elektrik bilen işleýär. Ýylam baranak otak, ondan suwum baranak. Şoň üçin ýanky Kiýewiň häkimi ýa-da meri Klitschko halkdan haýyş etdi. Kiýewiň ýaşaýjylaryna mümkin kadar gidere göçere bir başga ýere göçmäge mümkinçiligi bar bolsa häzirlikçe şäherden çykyn haýyş etdi. Şoň üçin häzir Kiýewiň öz içinde öz ýaşaýjylaryndan ýarym million ýaýdylýar, ondan hem köpürek bolmagy mümkin. Göçüp gitdiler. O jaýlar boşdur. 5.000-den gowrak jaý diýen. Bize habar berilişine göre ýa okan maglumatlaryna göre o 500 bolan ol her bir ol 9 etaj 10 etaj jaýlar barady görülmedi diye. Näçe padiýerli diýmek şol ýarym million diýeni bolmagy gaty mümkin. Belki köpürekdir. Oldyňa şäheriň merkezindäki jaýlar barady diýe, emma ol gyryk çetdäkiler sanan adamam ýok. Şoň üçin şu mahal Ukraina köp bölegini black out diye ýanky garankylyk ýa gijelik ýagdaý emele geldi. Şol bir sutkada 24 sagat bar bolsa şonuň aňry gitse 8 sagatynda ışık bar, galan wagtlar ışık ýok.
ne şäherin köçelerini, ne şäherin jaýlaryny o bolarym soň ýaly men habarlaşyp dur Ukraina bilen. O taýda da ýagdy Kiýewdäkiden kan enaýda. Indi şu zatlar ýüze çykyp durka, ine Davosdaky duşşugym emele geldi ýöne şu taýda ilkinji gününe Davosyň meselelerini şol Ukrainadaky dören çykkanty ýagdaýa bagyşlan geçirilmeli duşşuk. Ýöne şonu Donald Trump retetdi, o taýda gelmäne şol ýa-ni Grenlandiýa meselelerini ortaga goýdy. Donald Trump'ın getirýän delili ýa-da bahanasy diýip türkmençelep şol Grenlandiýa eger häzir Amerika öz elini almasa, diýmek şol Grenlandiýany Hytaý bilen ortak öz eline alır diýip ine Ýewropadaky döwletleri, milletleri, halklary düşünürýär. Grenlandiýanyň halky aýdyp otyr Daniýa bilen bilelikdi. Bize Hytaýam ortaýadam howp salanak, olaň hiç taýdy ýok, bizim döwlet topragymyzda bazalaram ýok, özlerim ýok diýip aýdýarlar. Ýöne şol region ýergelini aýtmaly, Donald Trump'yň mamla ýeri bar. Nämeden gelip çykýar? Şumal bütün dünýäde ýanky tebigat durumu ýetýär ýurtdaşlar. Ýylylyk gelip başlady. Indi soğuk topraklar, yurtlar, ya şolun buğulary erap başlady. Akyan, buğul akyan indi ýylap başlady diýip aýdy. Onuň ýylamagy bilen buğullar çekilýär, buğullar çekildi, şo taýda demirgazyk buğul akyanyny ýanky gämi gatnaw köpeljek, ýük gatnaw köpeljek. Täp ozal ýokdy da, bar zat diňe şol ýylla bir 2-3 ay o ledakol bilen bir zat barda. Olam ullukan gämi şo buğdy öňünde ýemesi bar bir ýöreter gurallar şo buğdy döwüp ýol açýar, o da şonu ýanky döwüp geçen ýylynyň ulugamyň beýleki kiçirak gämile gatnaýar, olam şo 2 ýa 3 aýyň dowamyny onuň aňry ýene-de akyan buğd bilen örtelýärdi. Inni akyan gyzyp başlady, bir topar ozal buğd bolup duran ýerler ýa icebergler erap, inni şol akyanyny ýanky birok işleriniň geçirmäge mümkinçilik bar. Akyanyň astynaky nebitleri almaga da mümkinçilik bar. Akyanyň astynaky baýlyklary, ýanky balyklary tutmaga da dürlük sortdaky balyklar. Ine bilen bir baýlygyň bir görnüşi. Onuň maksady gymmat bahaly metallar bar. Şey diýip aýdýarlar, ýöne on almasy, gazmasy kyn bolsa, ol haçan alınjak, näýil alınjak, belli däl, ýöne şolar şu toprakda bar. Grenland halkym aýdýar, biz garşyda Amerikan bazalarynyň bizde durmagy barym, Amerikanyň harby bazalary eýýärmi? Dur, emede Grenlandiýada onu aýtmak gerek. Ýöne Donald Trump aýdýar, şol tutuşlugyny bize berin. Bularym aýdýar, ýok, biz sana onuň peşkeş berýär, topragymyzdan, ýurdumyzdan ýok, gelip ullanjak bolsaň şertnama baglaşaly, alyň hana ullanyň diýen ýaly şertde ine düýün öňün şular ýaly gepleşikler geçiripdirler. Amerikalılar bilen Daniýanyň aralygyna Grenlandiýa üçin. Indi şol netije gelmenden soň Donald Trump kun märi düýün şuň şu meselen inni orta çıkaranak hoşal bolupdyr, şunyň hiç bolmanyny beýlekilere Hytaýam geljekler, o tak ortaýda diňe Amerikalyň bazalary bolmaly. Indi şu şertnama bol çekilipmi ýa şeýle netije gelinipmi, o pozitiv diýip ony hasap edýärler. Ýöne lükgölügüne ol topragy ýa Grenlandiýany Amerika bermeliň mesele ýok şu. Indi Grenlandiýa mesele çözüldi. Donald Trump aýdy, men Kubanyň çözüp berer. Täp Kubadaky häkimet ýa hökümet halkyň peýdasyny işläne, halk garyp ýaşaýar taýdy. Onuň getirýän delili şol ýanky bir Kubanyň halkynyň üçden bir bölegi diýip aýtsagan bar, şol Fidel Castro Kubada revolýusiýa edenden soň 53-nji ýylmydy. Şondan bäri şol Amerika bosgun bolup ýa gaçyp giderler ýa göçüp giden Kubalaryň sany gatken. Indi şolaryň ýygyna dolanmakçy öz ata watanyna. Ýani Kuba olary kommunistik rejim bolanyň ýygyny kabul eden. Kuba dogrusyny aýtsa gaty bir garyp döwlet. Halky gaty garyp ýaşaýar.
Men 2016-njy ýyly şu taýda 2 hepde bolup gaýtdym da dinç almağa gidemdi. Şonu gördüm. Bir şeýle şo atam döwrüne gurulan jaýlar bar, 30-njy, 40-njy, 50-nji ýyllarda. Şolary ullanyp berler. O taýda remontam ýok, turbolaryň çüýren adamlar bir ýöne garynja ýaly ýaşap berdi diýen mesela mene bir kere bark gördüm, ol boğnumusmady padiýadyň içine girmägedi. Hemme şol ýanky kanalizasiýam ýok, bular hapa hupanym köçe taşlap dur. Gaty antisanitariýa ýagdaý o taýda. Halkam aş diýip aýtsagam boljak. Olary şo ýanky Türkmenistana berilen paýok bar. Ana şolary hökümet paýok berýär. Başga olarda girdeji ýok. Ýani bir gowzat Kubanyň ösen ýemesi pudagy ine medisina hyzmaty. Ene şo taýda ýanky lukmanlar gaty güýçli. Her öýde her ýanky 4-5 etajly jaýlar da taýda merkezindäki aýtsak gabanadaky. Şo her öý wuragy bar. Şol öýde näçe kwartira bar bolsa, şo adamlara şol gözegçilik edýär, kesellese de, näsaglasa da, ýanky tiz kömek çağırmalan bolsa, ýa ýerini kömek etmelen bolsa, hemmejini şo wrach gözegçilik edýär we jogapkar. Ene şu tarapdan Kuban halky goruldy. Galan ýerde bilerdi. Menki diýen ýaly durmuş ýok. Indi şonu gözegine tutup Donald Trump bilýär, halkyň ýagdaýy agyr, olaram üýtgeçligi isleýär, Kuban halky ýöne ol hakimet başyndaky kommunistik rejim buna ýol berenä. Şoň üçin şol rejimi tozdurmak ýa aýyrmak ýa üýtgetmek ýa çalışmak Donald Trump'ın programmasynda bar. Ondan daşgary ol Kanadaly gurrun bardy, ol aýdypdyk bu barada. Kanadany bize berikdirmeli. O taýda da bilen dawasy ýeterlik. Indi göreli Kolumbiýa näme diýär, Meksika näme diýär. Bu Kolumbiýada Donald Trump'ın aýtşyna boýunça dini usul ýagdaýda ýanky neçe töwdasyny getirýärler bärik, neçe gaçakçylygyny hem de ýanky bir kanun migrantlar gelýär. Meksikada Meksika gönü her aýda näçe müň adam geçýänekine bir soňky döwür Biden'in prezidentlik bolan möhletine. Onun ýöne şuma Donald Trump petiklap goýdy, şol ýerleri haýat ördümi, güýçlendirdimi, harbylary goýdy. Ene şoň üçin o taýdan kana adam gelýär. Ýöne men Meksikanyň düzelçik bu düzgün bolanak diýip onuň eglan etdi. Indi bular bir gara goýup nur esasy mesele geçsek bize şu Türkmenistany degişli bolup biljek mesele var. Donald Trump ana şu ýany emede 2000 başla Davos'a elan etdi. Men neydi? Parahatçılık şurasyny döredýän. Ya hoksulluk şurasy diýip aýtsam. Onu esasy da şu ülküniň meselesi, şol ýanky Gazada dören ýagdaýy kontrol astyna almak, şu taýdaky meseleni çözmek, uruşy besetmek, hem de şol Gazada ozal başda hakimet başına gelen aýdyp da men Gazada şeýle şolar ýaly gulýar döwletler öçük bütün dünýä turistik zonasy bar, şu taýda näçe milyon adam bagtly ýaşar diýip aýtdy. Indi şonu durmuşa geçirmek üçin Donald Trump şu taýda öňün eglan etdi Davos'a gelenme. Ýemediýä men näşol ýanky Sovet mira diýen onu Türkmençe geçirsek parahatçılık şurasy diýip aýtsaňam bor, ýa howpsuzlyk şurasy diýip aýtsaňam bor. Onuň aslynda etjek bolýany şumal Birleşen Milletler Guramasy bar. Ol bir derege ýarar ýaly iş eden atdy soňky 20 ýylyň içinde. Hiç bolmady. Ýa soňky 30 ýylda menim görüp ötün. Eger kan bir şu taýda şu ýyl geçdigçe pete düşüp barýar, indi şu ülkelerinde ana näçe ýerde döwletlerde uruş gidip ötdi.
Hani Birleşen Milletler Guramasynyň roli ya da aýgatly sözü. Adalatyň hatyrasyny munam aýtmaly biz ýa ýurtdaşlar. Hiç bir iş edilen şu nuktaý nazardan. Ýa-hany ýanky guterres Türkmenistana bark gaýtdy. Ýazylgy dura sen ol Birleşen Milletler Guramasynyň arhiwinde tonelap material o Türkmenistanyň halkynyň näme derejede ýaşaýanlygyny, näme derejede hak hukugynyň mahrum bolanyny bilen barıp şol diktatorlar bilen atalaw bilen gujoklaşyp gaýdy. Ine ede bilsim şudy. Ondan şol Guramadan adamlar bir zat hantama bolup bilermi ýa-da ýokmy? Onu ne sizin çözgüdüňize goýýar. Şoň üçin Birleşen Milletler Guramasy diňe şol her bir döwletden gelýänçe şol her bir döwletiň tölemeli muzdy bar. Salgydy diýip aýdyl şonu bir ýyllyň her ýyl döläp durmaly şonu. Şonu töleýär, olaram şoň hasabyna ýaşap oturýar. Men bilen Amerikadaky ýa-da ofisine bilemek, ýöne Ýewropadakyny, Ženewadakyny 4-5 gedip gören adam. O taýda görüp müňlerçe däl 10 müňlerçe adamym işleýän bolmaly. Ýöne bir kagaz alyp otak goýýar, o kagaz alyp aňryk goýýar. 40-50 tane zal bar, şolada ýygnak geçirýär, gurrun edýär, şol bilen wessalam gutordy. Ýöne netije ýok. Şam bizde de bazar gulları, bazar adamlar ýygnanýar, üýüşüp ýaşylar bir ýerde gurrun edýär, ýaşylar başga ýerde. Ýanaly bir jetde erkekler o taýda bilen kim şol? Ýöne netije ýok. Ýoksam näçe gedip şu kapylar kakdyk elimiz bilen, maňlaýymyz bilen, haýyş edip gördük, ýalbaryp gördük. Buyruk berme hakymyz ýok, ol halkara guramy. Ana düşündirip berdik. Nähil ýagdaýda biziň halkymyzyň gözgün ýagdaýda ýaşap oturan çare görüp. Ya. Iň soňky gözek şol şu ugurdan halkymyza bir hownarlyk eden ýa kömek eden ine Bill Clinton'yň döwründe boldy. Olam şol 92-nji ýyldan başlap ta şol 98-de çellim şol wezipeden gidýänçe. Bolup şondan soň gutordy. Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistana asla üns bermediler. Şol sany merkeze ýa-da diýip aýdaýlar bizim goňşy döwletlerimiz ýa Türkistana. Inni Donald Trump aýdýar. O diýär ölü Gurama ben oň ornuna ene Howpsuzlyk Şurasyny döredýän. Şoňa da agza boljak adamlar her döwletler her bir häzir $1 milyard pul geçirmeli şoň hazynasyna. Onu bolýa olum bir tarapdan dogrudur, gerekdir. İşlemän duran Guramany täzeden başga Guramany ady bilen işledip ol etjek bolýan Donald Trump'yň ýene bir 2 ýyldan soň Birleşen Guramasy asla dagak gitmeli öz-özünden. Täp oň ornuna Trump'yň döredýän Guramasy geljek, oňa da şundan başlap Trump ýol başçylyk etjek. Ahyrky netijede de karary Trump berjek, täp döredýän adam hökmünde. Bir adam. Şu Howpsuzlyk Şurasyna 6 döwlet bar bolsa, bu taýda inni diňe öwedi çözmeli. Beýlekiler maslahat edip biler, teklif edip biler beýleki döwletler. Ýöne gotornukly netijany ýa karary Donald Trump ýagny Amerika bermeli. Ine şonu häzirlikçe gaza meselesini ýa gaza sektoruny görüp dursun näçe ýyllar bar o taýda diňe urşuçylar wepat bolanak esasen o taýda wepat bolan parahat oturan halk adamlar ýa denanlar ýa çagalar. Ine şonu besetmek üçin men şular ýa şurany töredýän. Hawa bilen bir gutlanmaly mesele. Men şeý diýip düşünýän, eger şu terde alyp barjak bolsa bir ýumrukda şu esasy da şu gazadaky beýguna çagalyň açlygynyň ölüminiň öňüni almak diýip düşünýär. Şonu edip bilse berekella ýöne ol kimler çagyrýar şota. Ene çagyryş bereni kim? Ene Putin, ne Vladimir Putin çagyrdy. Ýanky Lukashenko bar, diýme, Belarusyň diktatory. Ol eýam men nidaradylyk berýän, olam eýam bardy otak 2. Ene Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu olam menem ýerýän nidi. Ene ýeme bar Trump'yň özü Amerika näçe boluşu? 4 boldular. Ýene bir kysana bar, aňyrda belli däl näme. O ýöne şo taýdan ene Fransa ýüze urdy.
Emmanuel Macron aytdy Fransa prezidenti men olar ýaly ýema gurama giremek. Hep o taýda diktatorlaryň oturanyny görüp durdy. Bolmasyndy Putin bilen Lukashenko taýda bolsa bulan özleri diktatora, bulan özleri adamlar gyryp ber. Siriýadaky hatda şu biziň soýdaşlarymyz var, türkmenler, Siriýa türkmenler. Aşonuň depesinden bombany goýan kim tonlalar? Elbetde Russiýa. Bara Siriýada türkmen bolmaly. Dilimizden bir, dinimizden bir, medeniýetimizden bir. Yani şolar näçeýle 40 geldi depesinden bomba goýdy. Olany dünkü taryhymy inni Ortaýadam şo taýda bolmaly. Lukashenko da ýani Belarus. Ondan menne biraz göwnümde çiğlikler ya, o nähili. Urşu başlany özleri biler. 14-nji ýylyň ähli halkara hukuklary bozan, ene günüýüşlinki gowurgy diýişlinki diýen siýasaty iteklep, şu derece, şu güne, şu ýagdaýa getiren Ortaýadyň prezidenti Vladimir Putin. Inni onuň Donald Trump ana şu tak şagary. Gaty gen ýagdaý. Ani görel nähil bolýar. Gelellerini bilir nämen söýdiýär. Ýöne inni şu taýda biziň ýanky biziň diýen Türkmenistanyň guramaçylykda jenaýetkar topary var, Atalogul. Ene bularyň inni boyuna sirtmaga atyldy diýip düşünäýin. Näçe? Täp häzir Birleşen Milletler Guramasynyň roly ortadan aýrylýar, gitdi gyra. Eýem. Olan kararı bilen bular ýaşajakkan. Bular diňe anyk. Ene şolar ýaly meseledir, şunu çözýän sen bar çözüňä güç taýdyn, sen boş. Indi bular 30 ýyllar käkelek gelen ýemesi bar. Birleşen Milletler Guramasynyň emblemasyny galkan edip tutulup ýa-da öz halkyny şolar ýaly derejede edip horlak gelen ene Türkmenistanyň jenaýetkar topary. Indi şunun beýle olaryň halky beýdip beni zor salyp bilmez. Ya zulüm edip bilmez. Inni borluk oturdu, bular yüzünü perdede tutunyan Birleşen Milletler Guramasy, on güýji, on hukugy, onun ýanky edibiläjek işi ya Türkmenistan diktatorlarynyň arkasynda durjak ýanky bir taraplyk ýanky statusyny sırtyna giýenjek inni aladalary ýok. Bolmaz. Onun Trump Ezop dilen morsa goýan aýtdy. Diňe eden işini jogapkarçylyk çemeleşen döwletler girip bilen. Ol ady bardy, özi ýok. Ay men sizene şolar ýaly muztalayan gerek wagty düňçe bertip berýän bayramyňyz bilen maňa degmäň diýilen ýaly terde inni siýasat ýöredilýek gal. Onu soňam Donald Trump bilmändir onaga Türkmenistanyň baýlygynyň niraga diýenni. Şumal resmi ýagdaýda ýurtdaşlar Türkmenistanyň nefti gady satyn alynýan şonu satyn alýan diýilen näçe satyn alýar arzanmy mugutmy ýarym mugutmy onu açanaklar ol sanlary ýöne şu Türkmenistanyň önürýän neft gaz önüminiň 80 götürümini diýip aýdýarlar. Hytaýa gidýär. Galan 20 götürüm. Ortaýadamy, Eýranymy, Türkiýämi, nira aktarýan bolsalar özleri bilýär. Inni Amerikanyň alybilmez ýagy ýa düşmany ýa ikide bir görübilmez ýagy ine Hytaý bilen Amerika. Inni Amerikalılar pikir edin Türkmenistany Hytaýyň golasyna goýarmy ýa goýmazmy? Ine boljaklar teredin näme bolar? Türkmende bir söz bar. İki at depse arasynda eşek öler diýe. Ine bizim Türkmenistanyň şu gün eşegiň rolyna. Kime sırtyn diýiremedi bir Atalogul Niyazım sen ýaly. Orsada, hana Eýranyda, hana Hytaýda bize degmeseňiz bolýar, nämeseňiz şonadyň diýen ýaly terde öz maşgalatyň bahwidini işlediler ýa öz tohumyny. Inni guturdy. Ol elpelik guturdy. Men onu size şunu aýdyp biljek. Eger şolar howpsuzlyk ýanky ýa-da parahatçylyk şurasyny döreden güni, eýem döretdi olar, ýöne şunu işe başlan güni bular Türkmenistan diktatorlarynyň başyny alaýa bilen güni gelir. Olar gaçyp giýenip
Ýaşajak ýerim, ýurdam ýok. Gulagundan çekip getirerler. Şaň hökman bolar. Gitjek ýeri ýok. Sebäp 30 ýyllap halkymyzyň baýlygyny gemirerler, enni süýjü iýmanyň azy gagyrmasy bar diýer. Ine şonu geldi ýagdaý. Ine size şonu aýdynym ýurtdaşlar. Elbetde bir tarapdan gaty elbetde biziň ýurdumyzyň şular ýagdaýa düşmegi. O ýöne beýleki tarapdan gulçuluk zynjyrymyzy elimizden aýrýar. Şol gulçuluk zynjyry diýeni ýa boýnumyzda syrtmak, şolaň 95-nji ýylyň dekabryny kabul etdiren, soňam 2-3 edek tasdikletdiren bir taraplyk statusy. Ene ýa bir taraplyk durumy. Inni olam bagyşlan we itin götüni. Hani görelen inni näme saýrarka bu atalogul. Avatarkan aýrýalamy ol habar ýa watan satan programmasynyň ýa taklajak mı o guruma ýykylýança. O guruma ozalam işlenmek. Şol Guterres Türkmenistana bar gaýdandan soň men asla göwnüm geçdi. O guruma men ýüz tutasmam gelenak ýöne halkymyzyň düşen ýagdaýyny görüp gelip çağırıp dukalar bir barıp görüp gaýdaýyp geçen ýyl şol gidenim. Olam raýdaşlyk ýa ýoldaşlyk hökmüne gidip şo taýda çykyş edip gaýtdym. Hem diňe geldi kärdiň meselesi däl o taýda ýa oň algy bergisi däl. O taýda biziň agyrly meselemiz bardy. Merdan Muhammedow bardy, beýlik aktivistler bardy. O beýlik tutulurlar hemmesi haçan bular reaksiýa bildirjek Birleşen Milletler Guramasy. Şol ýerde men Türkiýe hökümetini de ýüzden uradan hatym bar. Hana inni o taýdan hiç netije ýok. Uğrattım hana gelin jogap barmy? Ýok, ýurtdaş. Gelen bolsa men size aýdardym, men şular ýal jogap geldi. Ýok, guya gaçan ýaly. Nira ýaza. Hana şol näme Türkmenistana bir taraplyk statusyny berdiňiz. Ana olam Ukraina öz grazdanlaryny uğradyp oty, ortaya şular rekrut edip o taýda hana olar gyrlyp ýaty. Ýetir düşenleriniň sanyny ady hemmejigini geçirdik. Şu aýdyp berdik dünýä döwletlerine Türkmenistana ýanky bir taraplyk statusyny bermeli el aldyrlar. Ýa biz arady diýerler. Yerden ses çykdy, bulardan seda çykana. Siz pikir etmeň ýurtdaşlar, biz ýa şu taýda elimiz gowşuryp otyp. Ýok. Şu bir ýerde gurama bolsa ýaz-ýazam, haýsy mediat, jaňy mediat, gerek bolsa barbam gaýtsyp, peýdasy ýok. Men bir döwür aýtdym şu Birleşen Milletler Guramasynyň amnestiýden beýleksiniň hiç ýyly degerli peýda ýok. Olar howa öz ýemesine şol özüne laýyk ýygnaklar geçirýärler, şu alýan pullaryny haklamak üçin. Ýöne ol hakladygy däl, milletler gyrylyp ýatyr. 2002-nji ýylaky şol Sanjar wakasy bilen tutulup ýok edilen adamlaryň ykbaryny 2003-nji ýyly Birleşen Milletler Guramasyna Jenewada 54 döwletiň wekilleriniň öňüne 2 sagat ýarymlap daklat edip düşündirip berdim. Şolaň ykbaly bar edi. Alada edilindi. Edildimi? Elbetde ýok. Netije gazanyldymy? Elbetde ýok. Şol adamlar hani azatda çykdymy? Ýok. Ondan biz Birleşen Milletler Guramasyna näme garaşmaly? Goý Trump näme döredýän bolsa döretsin, ýöredýän bolsa ýöretsin. Şo gazada urşy ýatyryp bilse berekella. Oňa 5 tane ýanky Nobel bayragyny bermelen bolsa parahatçylyk üçin men ikelim galdyrjak. Sebäp o taýda bir güne çağılyr wepat bolýar. O tewrüňäki Arap döwletleri gazadakylara eýerlik edenek. Bizde diýerler, bir arasda Türkmenler. Olaram diýe biler arasda Araplar ýa-da tewrüňäki Araplar. Ine tire paralyk, yerlilik, goppamlyk, gedemlik. Ştaýdan gelipski. Ýagdaý şu kun şeýle. Hani nähil bolýar ertesi gün onu göreli, soň men size ýetiren netijesini men siň wagtyňyz kanalyp oturmaýyn, ýarym saata barpdyr. Soň şol ýanky Iranaky tolgunmalar, halkyň çykyşlary, olaryň köpçülik bilen gyrylmagy, o barada da men aýratyn bir tema edip size çykarym. Hökmen ýetiren onam, ýöne wagt bolmansaň şuwullar gat ýyş gatkan,
Onu hükmen aýdyr, ýene de aýdylmaly ol Garabaga tragediýasy o taýdaky dokumentler ine gaga suwdyny kelle ýalan islap jogap bermeli atalagy. Olan gitjek ýeri ýok. Bar olaram, ola bardydyny çykyş eder bu ýakyn günlerde. Bolýa şular size ýetireýin edem ýurtdaşlar, hemmäňiziň öňüňize saglyk. Oturun, görün, diňläň, özüňize gerek netijeni çykan. Bolýa sag oturun.